Duşun ahırına hormatly prezidentimiz hemde Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň prezidenti Donald Trump Türkmen Amerikan hyzmatdaşlygyny ähli isasy ugurlar boýunça mundan meýlekde giňeltmäge we çuňlaşdyrmaga taýýardyklaryny beýan etdiler. Sonra hormatly prezidentimiz Merkezi Aziýa Amerikanyň Birleşik Ştatlary formatynaky sammitde gatnaşdy. Prezident Donald Trump sammitde gatnaşyklary mübareklep, çakyryk kabul edip Amerikanyň Birleşik Ştatlaryna gelenlikler üçin hoşallygyny beýan etdi. Hemde bugünkü ýokary derejedäki duşuň alty taraplaryň hyzmatdaşlygy hil taýdan täze dereje çykarjakdygyna anan bildirdi. Sonra sammitde gatnaşyklara söz berildi. Hormatly prezidentimiz sammitde çykyş etmek bilen Merkezi Aziýa Amerikanyň Birleşik Ştatlary formatynaky sammitde gatnaşmaga çakylyk üçin prezident Donald Trump'a minnetdarlyk bildirip, bu formatyň düredilen pursatyndan bäri gazanylan oňy netijeleri bellidi. Döwlet başlarymyz ýurdumyzyň howpsuzlyk, ykdysadyýet, energetika we daşky şowýaly mühim strategik ugurlarda hyzmatdaşlyk giňeltmäge çarşýanyny belläp, şu sammitiň netijeleriniň Merkezi Aziýa bilen Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň arasynda köp taraply hyzmatdaşlygy mundan meýlekde giňeltmäge ýardam berjekdigine anan bildirdi. Hemde prezident Donald Trump'a mehirli kabul edeni üçin minnetdarlyk bildirdi. Şeýlekem döwlet başlarymyz Merkezi Aziýa Amerikanyň Birleşik Ştatlary formatynyň çäklerine hyzmatdaşlygyň sebitiň durnukly ötüşini üpçün etmäge ýardam berjekdigini aýtdy.